Esselamu Aleyküm, hormatly vatandaşlar. Şunkü temamızın adı Türkmenin geleceği, onun tarihine. Geçeni unutup öňe ýörak bolmaz. Çünkü bizim atalarımızın tarihi ol Türkmenin durmuşunun esasy fundamenti bolup durýar. Kim nähili tarihte ata-babasy bolup geçipdir bu dünýede, şoňa görä inniki nesiller ýaşaýar. Agry tarihten gelýär we inniki gelecek nesillere yol goýup gidýär. Şunu hiç şaşan unutmaň adamlar. Çünkü Türkmenin tarihi ören çylşyrymly hadiseler bilen bagly bolup durýar geçmişte. Bir misal, student ýyllaryň bir tarih muallim bilen gürleşip başladyk biz. Ol maňa näme diýdi? Muhammed sizin tarihiňiz ýok diýdi. Sizin tarihiňiz 1917 ýyldan başlaýar diýdi. Siz Oktyabr rewolýusiýasyna minnetdar bolmaly diýdi. Men oňa inanmadym. Ýöne hiç tak diýmedim. Men hiç şaşan adam bilen jedilleşemok. Ya dawa edemok. Men özümçe analiz berip, özümçe netije çykarmaly. Şonu soň hemen kabul edýän oňaýdan dogrumy ýa näme dogrumy? Çünkü bizim atalarımız ören togotly adam bolup geçenler. Benim atama nefes algın diýerdiler. Dini tarapdan halkın öňüne çykyp köp adamlara dini okuw öwredip, köp sadakalar geçirip, köp adamları o dünyaya uğradıp, halk içinde ören akıl paýgasy bilen ornalan adam. Ören durnukly akıl paýgasy bilen ornalan adam. Onun ogly Bayram Durdy menin kakam, matematika muallimi bolup, tarihten, geografiýadan we beýleki alımlardan ören güýçli nemesi wady, bilimi wady. Ören tarihi köp zatlary bilerdi we dünýä geografiýasyny bilerdi. Nirde näme bolup geçipdir, haýsy ýyllarda, nerelerde ýurt bolup, soň o ýurt ýykylyp durgan näme sebäp bolup, şu zatlar maňa gurrun bererdi kakam. Şu zatın esasından men o ýanky bilen dawa etmedim. Ýöne men özümçe diýdim, Türkmenin tarihi has kadimdir diýdim. Oň yüzüne de aýtmadym. Ýöne bir seretdim, elbetde aňanlarda. Soň biz oň bilen gürleşmedik. Innaýdaýyn, Türkmenistana nähili iň esasy ýykynçylyk boldy. Şol esasy ýykynçylyk şondan soňam Türkmenin ýurty ýykylyp, şondan soň ýurt eýesi halk göçüp başlaýar da. Köpsi şo derýa boýlaryna göçüp, öý tutunup, o ýerde mal saklap, täzeden durmuşy urnuya, köpsi başga ýurtlara geçip gidýär. Irana, Irak, Siriýa, Türkiýe, bu beýleki döwletler, Awganistana. Merwin ýykylşy, Merwi şo Çingiz Hanyň goşunlary gelip basyp aldylar we Ýakya şäherinde durşular.
yakya soğuk bastırıp alıyorlar da. Son taliyalar mervi. Gödüňüzde ötürün 2,5 milyon halkı olan şehri olar nähili taliya. Yani şu döwürlerde gançarnay производство diýerler rus dilinde. Küýlemi ya beýleki şurýaly zatlarmy, pasuldolarmy gançardan ýatylýan zatlarmy şu atlan hemmesi barda bar ekeni. Marin Merv şäheri, Merw'de bar eken. Merw şäheriniň bazary Orta Asya'da bayvalar hasap edilýän ekeni. İktidarlardan şu bağlardan tapıp bolýan ekeni. Ve şu bağların üstünden şu nemeler geçene o şorku pudum Merw'ün üstünden geçýär. Şu karavan geçene targowy karavan geçene şolar marda düşler bağlarla yüklenip bir denekenler eylekte de beylekte de. Şolar ýaly ya beylek aňyrdan gelip şu bazarda zatlaryny düşürüp şöyle satıcılar olan şolar ýaly bir ulukan şäher bolan 2,5 milyon halk ýaşar. Şu şäheri yakıp suwa bastırıp talap edýän ananyň isgerleri. Bundan soň ýene de köp yürüyüş bolýar. Neme Türkmenistana beýleki galanjasyna talalyň diýip beýleki ýurtlardan gelip giden bolýar, emma olar Çingiz hanyň öňüň gelýär, ýöne olar alýar Merwi. Diňe Çingiz hanyň goşuna ýeňýärde. Ne şu Çingiz hanyň goşuny diýmek bilen o goşunyň bilen gelen adamlaryň içinde diňe bir Mongollar bar diýmek näme uruýy. Çingiz han köp ýurtlaryň goşunlar bilen birleşip Türkmenlere karşı uşýada. Şu ýörüte şu Türkmeniň nemesini Türkistany ýykmaly netije gelýärler. Şonu ýykmasak bir ýaşaýyş ýok diýen ýaly şolar ýaly bir siyasi netije bolýar, siyasat bolýar. Şu adam bolup bura görýär-de, o ýerde uşup görýärler, bu ýerde uşup görýärler. O uşdan hiç mi peýda ýok halka. Diňe şu ýurdun başynda oturanlar şu taýda uşup özlerini baýyp galan ýa-da ýurdun bir ýurdun ýerini alýarlar ýa-da bir ýurdun emlerini alýarlar şeýdip ýaty şonu ýetdirýän kim diktatorlar. Şu adam şu Çingiz hanyň goşunlaryna bolan adamlardan soň Türk nemede galanlar bar bolmaly şu neme Türkmenistanyň territoriýasynda. Diňe bir Mongollardan däli beýleki milletlerden köpsi galan bolmaly. Soň şolar üýüşüp özara şu nädip şu täze dörejek hökümet döremeli ahir soň. Şonu näçe 100 ýyllarça birek bilen arada söwüşüp Türkmenleri agdal edip ýöldüri şu nemeni almak isleýärler. Şu ýerdäki dörejek täze hökümeti baş tutan bolmak isleýärler. Bollurum. Ine soňky 30 ýylyň içinde beýle Türkmenistany talap, beýle owurlap, 10 milyardlarça pullaryny owurlap, halkyň Türkmeniň kaznasynyň ana 30 ýyllar men şolara diýenler, Türkmen mi diýenler. Öz öýüni, öz nemesini owurlayan adam ýok ahir maşgalan içinde. Türkmeniň prezidentim şu ulukan maşgalan baş tutan bolmaly. Eger owurlayan bolsa diýmek bol o maşgala onky däl. Men şeýler akmana düşünýän bu zatlar. Indi oňa soň analiz berdiler, wagty geler Berdimuhamedow kim, Niýazow kim, näme üçin Türkmenistany bular talan, kimi satan, kimi atan, o zatlaryň hemmet kimi öldüren, o zatlaryň hemmeti bilinler soň. Yani men pikir edýän ýakyn wagtlarda bilinler. Ony dowam etsek, ýurdun ýagdaýy hemme belli. Her kim özçe waka berýär-de aýdyp otur. Biri eýdiýär, biri beýdiýär, birine reklama gerek, birine hakikat gerek. Ýene biri diňe gürlemäni isleýär. Şu taýda nemede
YouTube'da bir neçe adam meni gördü, dinleýär diýär. Mene diýen YouTube virtualny programma. O virtualny programma. YouTube umumy program. Emma hakikat var ahir. Hakikat YouTube hakikat değilmi? Değil. YouTube oyuncak nemeden eline, siyasetçilerin eline, beylik toparlan eline bir oyuncak. Şuna seyrediyya, şu adam gürleyiptir, şunu aşağını verip gören ya şu adam soğalım. Anlaşıp, bu belli adamda, ya da şu adam gürleyip, şunu hiç kim dinlemesin, görmesin, şunu nemesin yakın bir ya da, şu nemesi gelmesin ya da yurda. Şunu beriyen havarları. Ona şunu şanı verip gören güzel adam, güzel adam. Men pikirim, yani men doğrusunu açsam, 10 adam dinlesin. Bir adam dinlesin. Yani hakiki düşünen adam dinlesin. Şu ýagdaýy düşünýän, o şunu isleýän adam dinlesin. Bunu islemeýän adam dinlemesin. Bu ýagdaýy, bu netijeni. O men gözüme getirýän kimler ýurdun başyndan ötýär şu wagt. Ve näme üçin Türkmenistan talanýar? Gazdan gelýän gyzyl pullar az mukdarda Aşgabat şäherine betona garylyp beýlik köp bölegi Berdimuhamedow ogry klanyň ýüzüne giýýär. Haýsam bolsa az mukdaryny belli bir mukdaryny diýeli 30-40%'ni şolar betona garýa Aşgabatda. Şo önemi gal pullar, anadan galın satylyp şu galdan gelýän gyzyl pullarla eksportny ýyguşkan. Bundan beýleki bölegi şu Berdimuhamedow hasabyna galýa Ýewropada. Şeýdip şolardan baýa ötüyor, şeýdip şolardan birini satyn alyp otýar. Ony Türkmenistanyň içindäki halk aýry bilmeýär Berdimuhamedow ýa ogluny. Bunu saklayanlar başka yerde otýar. Indi şolar gidenden soň onu Berdimuhamedow näme tamam. Berdimuhamedow oglunyň bütün klanyň okwaly şoňa bagly. Haýtym şu bolup geçse, ertesi şolaryň tamam bitýär, şolaryň okwaly. Yurtdan gaçyp ýetişmeýär şol adamlar. Ýöne olaryň tek etçenidir. Şeýlerek ýagdaý Türkmenistana şu wagt. Indi men şunu bir tarih bilen birleşdiren bir umumy bir film o film edilindi. Men şu temany aldymda şu. Şeýle tarihiň bolmasa geleceğin bolmaz. Tarihte sen kim bolup atawag? Şolar ýalym sen ýörüň bolarsyň. Ýörüň şolar ýaly pikirli, akylly, edepli bolarsyň. Eger tarihte aňrynda kim geçen bolsa diýerler Türkmençe çökdüýürler. Onda sen ýolanmarsyň. Bu zatlaryň hemmeti genetik nimesini korneymeýet. Köküni genetik kökü bolat. Yani men size bir şurak at beren, öz yalan şurum. Umman dörer. Habar alsak şahir Prag'dan, setirler arasy alkam dörer. Gadam basmagıl näbelli ýolo, oý pikirden ýöňde hatar dörer. Netihat bunu dinleyenlerde beýik şahirden sana bir cümle, bu dünya tabin mıdır namarda, min ýyllar içinde akıl dörer. Şahir ýazar gider bu dünýeden, setirlerde okan onun beýanyny, hiç sönmez ışky Pragaýynyň Türkmenler haçan umman dörer. Ak Muhammed sen sözüňi jemle,
namazı dinleme, merde gara. Sen hakikati Türkmeni sözlü, umman gelse, söhbet bilen sağdırar. Hormatly vatandaşlar, köp sağ olun. Hava inniki görüşýänçek çağalanda da yurda avadançylyk başyňyz dik bolsun görjekmi bolsun. Sağ olun.